tawfiq selp bolmaklygyna sebep bar. Qaytjak diýen ödüňe daýanýanda, dua edeňek, tewekkül edeňek. Zahiren biziň ýamyzda ýeňiljek zat. Ýani Hudaý şirki bagşyjak edipdir diýerdiň. Şol ýerde şirk da. Ödüňe daýanýanda, bir namaga daýanýan, bu men gitýän bu näde bilýän? Hom şonu Hudaý Taala geçmeýe, tawfiq bermeýe. Onda berde de Peygamber Aleyhisselam'ın mübarek sözü var. Ki näme diýer? La tuakhiru. İdoklamaň, idoklanarsyňyz diýer da. Ýa. Hadise gelýär, idoklamaň diýer da. İdoklaň näme? Idoklanarsyňyz diýer. Bir iki molat peş ýapdy dünýe din. Dünýä kim tökedipdir? Oňa gitmeli ay diýende, ay diýende de idoklaýan. Oşoň ýygynyň selbi tawfiq bolýar adama. Fakat jelete gelmän gurunda hemme de şeýle. Sen şu ertine maden turýarlar, turupdyr da andy. Bir ay diýip gyşarsaň da günde oma hatursaň razy bol ýani. Degi bermesi gyn şoň. Allah Taala biz mehribanlyk goýupdyr, biter gaýratly. Beren wata almasaň sonra bermesi gyn. Dünýäň berdiň urdy bilýän? Ağlap, eňrep, başyna gaý, men kafir boldum, men falan boldum. O da WhatsApp'tan ortam adına o sebeti koyuptur. Otam ayağım üç talak bolli falan bolli men günah kaçıldık etmeyen yüreğime zulmet geldi, bırak geldi. Onun kepleştim niye mi diye men kafir oldum. Ne etdin kafir olarak dedim. Yo men ayağımı üç talak ettim diye, üç talak orada olamam diye. Ey şonu men kabul ettim diye. Men kafir oldum da. Ne çetin? Bu da şu akımı yaptım dedim. Ya ben milletin ben dedim dinler çok dedim. Kafir oldum dedim. Talağın to'g'rida mesela talaq bo'lindi diyor. Agar intori başa baytma juda bir şey dedim. Ne bo'lyapti? Bizlar o'ta yaşamını bir deyiptir. Hiç sat yok. Yani tevehhumat bana tevehhumat. Yüreğime karanlık geldi. Yüreğime karanlık geliyor. Hudaý Taalaň ödü yolunda tabii zat. Kâvt yüreğin tutulýar, kâvt yüreğin açılýar. Rah boru bir rahe mero, rah bedûne rahber mero da. Alpberýän mesirinde sen şu rahberin bolmasa, rahnamaň bolmasa, dige sen haraplaýan da hemme atdy şeýle. Otaşyl täze öğrentirdiň, otsan gapdan aýrylyp gaýtýan. Sen haraplaýan da. Molla sok da şeýle. Moza bir kişi okyp dursaň, sonra bir okuymadyrýan. Ustasyz. Şunu äleki tefsiri kabul bolýan. Şunu ahunçılığa girmeyken şimdi iki okuyup çıktım. Baştan yok öğredim hani karasılıkta. Hevayet et Kur'an sününü. Baştan yapsın iki okuyup çıktım. Sonra bir zaman hani bir tahtini kayıp okuyayım da bir tahtini yanlış düşündürün, o tahtini yanlış düşündürün. Niye çiğer yanlış düşündürün ortam. Öyle Farsi hem de aydılınca o saatsız gittiğin şu da Diyanet yolda da söylüyor. Yine çok kolyanım ne kadar atlamadı biz o konudat biliyoruz da. Diyanet uğrumuzda ortam var hiç saatte yaşayacak Hatay'dan yenilecekler. Ne kadar da biz yenilecek bu diye. Hudaý Taala zaten o lokanda tawfiq alınıyor. Tawfiq Allah Taala'dan da. On bizden tawfiq selp bolýar, rahmet çekmekdige. Namaza barmaklyga, namaz cemaat okumaklyga. Şun hemmenin aňyrsynda günah var. Men oňa diýdim, sen näme etdiň diýdim hamaňa. Sen niýe bir günah edem bolmalyydym? Ketenden şu tawfiq namaz tamam hemme gatdyran. Ya sen zindagida günah edem bolmalyydym, ketenden tawfiq apdyr. Ýok da sen tekebbür edem bolmalyydym. Men namaz okuyan, ol okuyanak munda bolup bersiň o men bolup bersiň o de. Ama şu toğram öyle tezinde men tekebbür etdim diýer da. Namaz okumayana kafir diýerdim diýer. Hop, bilen etket. Öyle. Allah Taala tekebbürü aslen güzeş etmeýär. Tutýar der ölçkene. Oňa yani kullen alpalen diýanet uğrunda Hudaý Taala islemese bolmaýar da. Hudaý Taala islemek kirende näme gerek? Bir tawfiq gerek de bir de. Tawfiqyň sebep bolmakla näme? Şo günah var. Palany ýüzüni haram, halal haram bilen adamlar var. Bilen namaz aslında bilen. Olan ne iş oňa olur ki günah edip yine günah şuklary gawy Hudaý Taalaň nazar rahmetinden düşen adamlar şolar. Kullen öz başyna görüpdi da bar awrak gitdiň ýalak näme etdiň şonu et. Ne? Şondan gorkma netçe goýmak karnaman agtarmaly. Wagty bir tawfiqy mutala bolman, no tawfiqy huzurda jelese bolman, no tawfiqy mescide barma bolman, no tawfiqly bolman, no şu aňyna bir haraplan ýerimiz bar.
Bir dotalımda doktor o yanına bir yoldaşın alıp geldi biliyor musun? Karnı da sonunda. Yani yoldaşının. O da orada incelttir. Her kelini adam yöneldi. Ama hafız söyledim köplesin, gurun öten zendegi o derbeder böyle karmadaki onşana falan. Ama ben gurun var dedim, ne oldu? Öyle böyle gurun verdi. Ama ahir bir yerlik vardı dursa dedim ben. İşte ben dedim, banktan vam aldım dedi. İşte şu noktayısı ya, sen zendegin dedim, işte haraplattım dedim. Öyle de etti, sonunda melek eti işi olmadı dedi. Kudayda söylüyor da anne, kalkıp durun, o da düşünüşmeyaptır. Sonra bir şey dünyadan gitti şu. Şu nokta haysiya, şoları sefid etmeli biliyor musun?